Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 24-nji fevralyny aksanyny Pakistan tarapy arkadaş şäherine ýokary baha berdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleri duşşur. Ýanwar aýyny Türkmen-Özbek sowda dolanşygy 16,1 milyon dollara ýetdi. Biden bütün dünýä bankyna täze ýolaşa teklip etdi ýaly habarlar ýetirýär. Gelinin olsa habarlarımıza giňişleýin seretip geçelim. Pakistan tarapy arkadaş şäherine ýokary baha berdi. Türkmenistanyň Pakistan Islam Respublikasynyň elçixanasyna Aziýa Ekosivilizatsiýa gözle we ösüş institutynyň başlygy Zahid Latifxan bilen doşluk geçirdi. Doşlukda taraplar Türkmenistanyň we Pakistanyň arasynda gatnaşyklary, şol sany şäher gurulşy pudugyny, hyzmatdaşlygyň mümkinçiligi barada pikir alşdylar. Türkmen tarapy Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň başlangyjy esasynda akylly şäher konsepsiýasynyň ugralanyp, ahali welaýatyny gurulýan arkadaş şäheri barada gurrun berdi. Arkadaş şäherinde gurulýan desgalarda ekologiýa taýdan arasa serişdeleriň ulanýanlygy, şeýlehem akylly öýleriň hyzmatlaryna uzakdan ulanmagy mümkinçilik berýän, häzirki zaman innovasiýa tehnologiýasynyň ornaşdyrylýanlygy we ulug pudugyny, akylly ulgamlary ulanmak bilen baglanşykly taslamalar işlenip düzülenligi aýratyn belenildi. Pakistan tarapy görkezlen prezentasiýa üçin minnetdarlyk bildirip, arkadaş şäherindäki infrastrukturalaryň halkara standartlary ýokary hili bolmagyny, maglumat tehnologiýalaryň geňden ulanýanlygyny we daşky urşagyň goragynyň göz öňüne tutulup gurulýanlygyna ýokary baha berdi. Şeýlehem şäher gurulşy pudugyny hyzmatdaşlygy ösdürmäge we bu gurda ýurtlarymyzyň arasynda tejribe alşmagy gyzyklanma bildirdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleri duşşur. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken 28-nji fevral 3-nji mart aralygyna Gazagystany, Özbegistany we Hindistany saparda bolar. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dowlat departamentiniň medpugat gullugynyň ýolaşçysy Ned Price'ň ýazmaçy beýanatyna belenip geçilýär. Astana şäherinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayev we daşary işler ministri Muhtar Tilewberdi bilen duşşur. Şeýlehem Astana şäherinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň duşşugy geçirilýär. C5 goşmak bir formatyndaky köp taraplaryň doşlukly dowlatlary arasyndaky ykdysady, energetika, ekologiýa hyzmatdaşlygy we howpsuzlyk ulgamyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aranyp maslahatlaşdylar. Şeýlehem Blinken Täjikistanyň, Qırgyz Respublikasynyň we Türkmenistanyň wekiliýet ýolaşlary bilen doşluklar geçirer. Bu doşluklarda da iki taraplaryň hyzmatdaşlyk uğurlary maslahatlaşdylar. Şondan soňra Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken Özbegistana saparda bolar. Blinken 1-nji martda New Delhi şäherine gidip, ol ýerde uly 20 daşary siýasat idaralarynyň ýolaşlarynyň duşşugyna gatnaşar. Bu duşşukda azyk we energetika howpsuzlygyny degişli meseleler aranyp maslahatlaşdylar. Ýanwar aýyny Türkmen-Özbek sowda dolanşygy 16,1 milyon dollara ýetdi. 2023-nji ýylyň ýanwar aýyny Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky özara sowda dolanşygy 16,1 milyon Amerikan dollaryna deň boldy. Bu barada Özbegistanyň prezidentiniň ýanyndaky Dowlat Statistika agentligi habar berýär. Bellenşi ýaly 2023-nji ýylyň ýanwar aýyny Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky özara sowda dolanşygy 16,1 milyon Amerikan dollaryna barabar bolup, onuň 10,4 milyony Türkmenistanyň goňşy ýurda amala aşyran eksportynyň 5,17 milyony bolsa Özbegistanyň eksportynyň paýyna düşýär. Hasabat döwründe Özbegistanyň umumy daşary sowda dolanşygy 5 milyard Amerikan dollarynyň gowrak bolup, bu görkezji geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 42 göterim ýokarlanypdyr. Özbegistanyň esasy sowda hyzmatdaşlarynyň ilkinji beşliginden Russiýa Federasiýasy, Hytaý, Germaniýa, Gazakstan we Türkiýe ornanypdyr. Biden bütün dünýä bankyna täze ýolaşly teklip etdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden Mastercard kompaniýasynyň ozalky ýolaşçysy Ajay Banguni bütün dünýä bankynyň prezidenti wezipesine hödürledi. Bu barada Aktamyň medpugat gullugy habar berdi. Şu güni Joe Biden Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ajay Banguni bütün dünýä bankynyň prezidenti wezipesine hödürlendigini eglan etdi. Bu işe bir ýolaşy giň tejribe eýi bolup, ösüp gelýän ýurtlardaky kärhanalarda üstünlükli ýolaşlyk etdi.
maliýe gowanyň üýtgeme bilen baglanşykly meselelere hasy ýakyndan bilýär. Dowlat hususy hyzmatdaşlyk babatda tejribelidir diýip metbuat beýanatyny belenilýär. Melim bolýaly bütün dünýä bankynyň häzirki ýollaşçysy David Malpass 15 fevralda 30 iýuna çen öz wezipetine tapşyrmak kararyna gelendigini melim edipdi. Bütün dünýä banky Washingtonda ýerleşen halkara maliýe guramasy bolup, dowlatlary qarzlary, göterimsiz qarzlary we grantlary berýär. 1944-nji ýyla döredilen bu maliýe guramasynyň 100-den gowrak dowlatda wekilhanasy bar. Bankyň ýollaşçysy dolandyrjylar geňeşi tarapyndan 5 ýyl möhlete saýlanýar we täzeden saýlanyp bilýär. Onuň 5 tany vice-prezident bolup, olaryň 3-si uly vice-prezidentlerdir. Ikisi bolsa ýerine ýetirji vice-prezidentlerdir. Olar anyk söýütleri we puwdaklary jogapkärdirler we beýleki wezipeleri ýerine ýetirýärler. Uly vice-prezident baş ykdysadyatçy bütün dünýä bankynyň ösüş strategiýasyny işläpdi diýär. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňyka sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. 24 fevral ýyldızlar näme diýe günnelik täleýnamy. Artyk ýaşalan bir gün. Ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 24-26 fevral aralygy ýeňji bolan magtumly etrawyna çağılar diýinjaş merkezi gurulur. Ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtyndan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneke sanyna görüşýänçek hoşta bolan.